Şuun, Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov paýtagtymyzyň Olimpiya şäherçetiniň başa-baş Sewişdin goty sport toplumyny halkara dert bät işiklerini we sport ýarşlaryna baýrakly orlary munasip bolan ýaşlara hemde olaryň halipa mugallimlerine we tälimçilerine sylaglar gowşurdy. Geçirilen bu dawara aty watanymyzyň awraýyny dünýä derejesinde belinde galdyrýan raýatlarymyzyň ýokary döwlet derejesinde sarpalanýanygynyň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Hormatly Prezidentimiz paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherçetiniň başa-baş Sewişdin goty sport toplumyna geldi. Ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiyesi hagaldyş hereketiniň ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi, şeýlekem tagdym durmuş derejelerini wagt etmek boýunça şäherleriň geçirilmegi, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň başyna başlan we hormatly Prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň baştonlugyny amala aşyrlayan maksatnamaly strategiýanyň merkezi nedir? Türkmenistan'ın şuňur hormatlanýan belen mertebeli prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedov. Karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, ýaş türgellerimiziň we usat tälimçilerimiziň dünýä derejesindäki sport ýarşlaryna Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumyzyň sport awraýyny belende götürmäge, ýaşlaryň sporta bolan höwetini artdyrmaga goşan şahsy goşandyny hemde 2025-nji halkara parahatçylyk oňanşmak ýylyna sportyň görnüşleri boýunça dünýä derejesindäki ýarşlarda türgellerimiziň gazanan ýokary üstünliklerini we olaryň tälimçileriniň bu ugurda bitiren hyzmatlaryny nazara alyp dünýä derejeli ýarşlarda birinçi medala munasip bolan şu türgelerin her birini 40 000 manat pul meçberde pul bayragy bilen sylaglamaly. Seweş samba boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Bedirgen Begenjewi. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň institutynyň 4-nji ýyl talibi. Seweş samba boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Abdulla Melikuliç Nazargelliýewi. Türkmenistanyň Seweş sungaty Milli Federasiýasynyň samba boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Ilşat Ýunus ogly Döwranowy. Aşgabat şäherindäki 105-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy samba boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Anna Muhammed Gurbanguliýewич Anna Muhammedowy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 1-nji ýyl talibi samba boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Mehriban Abdurrahmanowna Pelwanwany. Aşgabat şäherindäki
8-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy, samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Sapar Musaýewич Döwletowy, Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna sport mektebiniň tälimçi mugallymy, samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Annegeli Gurban Pähedewich Anna Pähedewi, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşy Institutunyň 3-nji ýyl talibi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Şeýh Ferdi Maqsadowich Rahmanowy, Türkmen Döwlet Mali Institutunyň 3-nji ýyl talibi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Bagtyar Bayramowich Muradowy, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutunyň 1-nji ýyl talibi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Edid Maqsat Muradowich Ýolliýewi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Berdi Kadir Muhammedowich Saparowy, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutunyň 3-nji ýyl talibi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Aynur Şöhratowna Kulliýewany, Aşgabat şäheriniň Bilmeýin etrawynaky 104-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy agyr atletika boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Ogulşat Gurbandurdiýewna Amanowany, Mar welaýatynyň Mar şäherindäki 25-nji orta mektebiniň 3-nji synp okuwçysy Kuşt boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Anna Alegovna Çariýewany, Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki 41-nji ýürütüleşdirilen orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy Kuşt boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Jahan Ygtyýarowna Rejepowany, Balkan welaýatynyň Beden terbiýe sport klubynyň tälimçisi, para powerlifting görnüşi boýunça ýygynda toparnyň türgeni Bayramgelli Ilmamedowich Saparowy, şu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Çarmrat Agamradowich Anna Gurbanowy, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutunyň 1-nji ýyl talibi, şu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Edid Bedirgenowich Muhammedowy, Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki 27-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy, tay boks boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Jasurbek Farhadowich Ahmedowy, Aşgabat şäherindäki 66-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy, tay boks boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Föhfet Abdurrahulowich Atlaýewi, Gulistan Döwlet Sowda Merkeziniň Sowda bölüminiň esasy hünärmeni, kickboxing boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Toýlumrat Muhammedowich Ýegeleýewi, dünýä derejeli ýarışlarda kümüş medala nasip bolan şu türgeleriň her birini 70 000 manat meçberde pul bayragy bilen syýlaglamaly. Lewap welaýatynyň Däne etrawyna 2-nji sport mektebiniň samba boýunça tälimçi mugallymy, samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Sabina Agajanowany, Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynaky sport mektebiniň tälimçi mugallymy, samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Guwanç Penjiewich Begaliýewi, Lewap welaýatynyň Hojamat etrawynaky 4-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Hakberdi Yusupowich Jumaýewi, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutunyň 2-nji ýyl talibi, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Mälikberdi Haly Mämmedowich Begiýewi, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Rasul Muradowich Jabrailowy, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşy Institutunyň 2-nji ýyl talibi, samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Baba Murat Bayramogly Bayramowy, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutunyň 3-nji ýyl talibi, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Iqbal Garlygy Saparowany, Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäherindäki 5-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Sanjarbek Bagtyarowich Awazberdiýewi, Lewap welaýatynyň Däne etrawynyň 3-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy, Feweş samba boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Gulzada Joraquliýewany, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Rahmet Saparowich Taganowy, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşy Institutunyň 2-nji ýyl talibi, jiu-jitsu boýunça milli ýygynda toparnyň türgeni Annogurt Aman Muradowy,
Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 4-nji ýyl talibi jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Maryam Ruslanowna Wafaýewany. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 4-nji ýyl talibi jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Furay Şamradowna Gökgeýwany. Türkmen Döwlet Binägärlik Gurulşyk Institutynyň 2-nji ýyl talibi jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Farahat Döwranowich Rahmanowy. Aşgabat şäherindäki 9-njy sport mektebiniň tälimçi mugallymy, jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Agatapar Bayram Jumaýewich Muhadowy. Ýagşygely Qaqaýew adynyňky Halkara Neft we Gaz Universitetiniň 1-nji ýyl talibi jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Alişer Jumamradowich Jumamradowy. Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň jiu-jitsu oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Islam Rewşenowich Rejepowy. Alimp Orta Sport Mektebiniň 10-njy synp okuwçysy, agyr atletika oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Didarbek Zaýyrjan ogly Jumabaýewy. Mar welaýatynyň Sakarçaýa etrabyna 34-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy, agyr atletika oýunçy milli ýygyndy toparynyň türgeni Qaqymrat Anamradowy. Mar welaýatynyň Mar şäheriniň 35-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy, agyr atletika boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Islam Rustamowich Akmuradowy. Para powerlifting görnüşi boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Muhammed Bedirgenowich Hojaýewy. Mar welaýatynyň Beden Terbiýe sport klubynyň tälimçisi, para powerlifting görnüşi boýunça ýygyndy toparynyň türgeni Öwediyeli Gellimradowich Orjiýewy. Para powerlifting görnüşi boýunça ýygyndy toparynyň türgeni Sergey Alekseyevich Meladzeny. Berk Oja hojalyk jemgyýetiniň inженери, para powerlifting görnüşi boýunça ýygyndy toparynyň türgeni Işkuwat Perdaýewich Çaryýewy. Para powerlifting görnüşi boýunça ýygyndy toparynyň türgeni Maýa Gözel Täşinadarowna Ekeýewany. Mar welaýatynyň Wekil Wazir etrabynaky 37-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy, taý boks boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Qaqajan Qaqageliýewich Öräýewi. Türkmenistanyň Uşu Federasiýasynyň ýygyndy toparynyň türgeni Muhammed Muratyelyich Jumamradowy. Türkmenistanyň Terhet Institutynyň mugallymy, Türkmenistanyň Uşu Federasiýasynyň ýygyndy toparynyň türgeni Serdar Toýmuradowich Joraquliýewi. Dünýä derejeli ýarşlarda kümüş hemde birinci medalara münasip bolan türgeller taýýarlan, şu tälimçileriň her birini 70 000 manat möçberde pul bayragy bilen sylaglamaly. Türkmenistanyň ýokary sport saatlyk mektebiniň tälimçi mugallymy, Türkmenistanyň agyr atletika milli federasiýasynyň ýetginjekler we ýaşlar ýygyndy toparynyň tälimçisi Ahmet Akmuradowich Saryýewi. Türkmenistanyň ýokary sport saatlyk mektebiniň tälimçi mugallymy, Türkmenistanyň agyr atletika milli federasiýasynyň ýygyndy toparynyň tälimçisi Mansur Rozumbaýewich Rejepowy. Türkmenistanyň Beden Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetiniň sport mektebiniň direktory, Türkmenistanyň Uşu Federasiýasynyň tälimçisi Türkeş Döwranowich Döwletowy. Mar welaýatynyň Mar şäherindäki 1-nji sport mektebiniň kuşt boýunça tälimçi mugallymy Ejegi Çaryýewna Ýalkanowany. Aşgabat şäherindäki 2-nji sport mektebiniň taý boks boýunça tälimçi mugallymy Türkmenistanyň taý boksing we gatyşyk söwüş sungatlarynyň federasiýasynyň ýygyndy toparynyň tälimçisi Oraz Muhammed Orazowich Bäşimowy. Türkmenistanyň Milli Paralimpiya Komitetiniň başlygynyň ornmasary, para powerlifting boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Tahir Tagyndyrdych Şorakhanowy. Dünýä derejeli ýarşlarda altın medala münasip bolan şu türgeleriň her birini 2025-nji ýylda goý berilen ak renkli Toyota Camry kysymly ýeňil awtobusy bilen sylaglamaly. Lewap welaýatynyň Köýtürnak etrabynak 5-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Müminjan Abdulkaýymyç Arzikulowy. Arkadaly gahryman serdarymyz, hormatly dawara gatnaşyjylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe biz ýaş türgenlere gahryman arkadamyzyň, arkada gahryman serdarymyz siziň goldaňyzdan ähli mümkinçilikler döret berilýär.
Qazaqstan Respublikasının Astana şäherinde sportun söwüş sammy görünüşi boýunça geçirilen dünya çempionatynda birinji orna münasip bolmam hem Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamydyň, arkadagy gahrman serdarymyz sizin biz ýaş turganlara döret berýän giň mümkinçilikleriniň aýdyn misalydyr. Bugün bolsa hormatly prezidentimiz sizin biz turganlary şaý serpaňyzdan sylaglamagyň göwnüşimizi ganatlandyrýar. Goy, gahrman arkadamydyň, arkadagy gahrman serdarymyz sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak tutýan tutum işleňiz ilmidan rowaj alsyn. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Alahan Şahruhowich Aýdogdyýew. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 1-nji ýyl talebi. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Islam Hemraýewich Hemraýew. Aşgabat şäherindäki 5-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Niyaz Murat Begenjewich Babekow. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Ahmet Polatowich Tangryberdiýew. Mary welaýatynyň Mary etrawynyň sport mektebiniň tälimçi mugallymy. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Isa Atamradowich Arslanow. Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň 4-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Ziva Jumaqulyewna Orunowany. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki 1-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy. Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Madina Rahimowna Aýdogdyýewany. Mary welaýatynyň Ýolatan etrawynyň sport mektebiniň tälimçi mugallymy. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Hurma Akmuradowna Abdyýewany. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talebi. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Feýdulla Şamradowich Akmamedow. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talebi. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Aminat Guwanjewna Guwanjewany. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talebi. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Islam Döwlet Muradowich Öwedow. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň 3-nji ýyl talebi. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Gudrat Maksadowich Esenow. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talebi. Jiu-jitsu boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Anamjan Rustamowany. Türkmen Sewda Hyzmat Döwlet Kärhanatynyň hünärmeni kickboxing boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Pygy Muradowich Sylabow. Kickboxing boýunça milli ýygyndy toparynyň türgeni Atajan Rasulbekowich Atamuradow. Dünýä derejeli ýarşlarda altın medala münasip bolan türgeler taýýarlan şu tälimçileriň her birini 2025-nji ýylda goýberilen ak renkli Toyota Camry kysymly ýeňil awtology bilen sylaglamaly. Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça ýetkinjekler we ýaşlar ýygyndy toparynyň tälimçisi Annagelli Bayramgelli Sarqulow. Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň jiu-jitsu boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Ilyas Akmuradowich Işanguliýew. Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň Söwüş sambo boýunça milli ýygyndy toparynyň tälimçisi Yakup Berdi Selim Merdiç Berdiýew. Beden Terbiýe we Sport baradaky Döwlet Komitetiniň ýokary netijeli sport we olimpiýa hereketini utoşdyrş bölüminiň baş hünärmeni Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça tälimçisi Nurgelli Orathehedowich Kuliýew. Lewap welaýatynyň Hojamad etrawynyň 4-nji sport mektebiniň tälimçisi Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Osman Orunowich Ýoldaşow. Aşgabat şäherindäki 2-nji sport mektebiniň tälimçisi Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Nurhoja Oraqowich Tawmanow. Aşgabat şäherindäki 9-njy sport mektebiniň tälimçi mugallymy Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Begmurat Şarmuradowich Meredow. Daşoğuz welaýatynyň Könürgen etrawynyň 2-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federasiýasynyň sambo boýunça ýetkinjekler we ýaşlar ýygyndy toparynyň tälimçisi Aýgözel Hoşgelliýewna Gurbangelliýewany. Daşoğuz welaýatynyň Könürgen etrawynyň 2-nji sport mektebiniň tälimçi mugallymy
Türkmenistan'ın Söwüş Sungaty Milli Federatsiýasynyň Söwüş sambo boýunça tälimçisi Maýta Daňatarowyny Gupykowyny, Türkmen Döwlet Binägerlik Gurulşy Institutynyň kompýuter hasaplaş merkeziniň operatory, Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federatsiýasynyň jiu-jitsu boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Kemal Meredowy, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň sportyň göreş görnüşleri kafedrasynyň mugallimy, Türkmenistanyň Söwüş Sungaty Milli Federatsiýasynyň jiu-jitsu boýunça ýygyndy toparynyň tälimçisi Rahat Bayramgeliç Kurbanowy, Türkmenistanyň ýokary sport satlygy mektebiniň agyr atletika boýunça tälimçi mugallimy, Türkmenistanyň agyr atletika Milli Federatsiýasynyň ýygyndy toparynyň tälimçisi Meretguly İlyas Guliýewич Tähetmuradowy. Arkadaşlyk Gahryman terdarymyz, hormatly dawara gatnaşyjylar. Bugünkü hormatly prezidentimiz siziň parasatly baştonluğunuzda ezber turgan ýigitler we gyýyllaryň kemale gelmegi bilen dünýä we halkara derejedäki sport bäsleşiklerini ata watanymyza wekilçilik edýän milli ýygyny toparyň hatarlary has hem berkeýär. Enha bugün maňa hem hormatly prezidentimiz siziň şafer paýyňyza münasip bolmak bagty meýesser etdi. Şu ajaýyp pursatda watanymyzyň sport dawraýyny artdyrmakda, ýaşyl tuğumuzy bilentde parlatmakda, mundan meýlekem gujur gaýratymyzy gaýgyrmajakdygymyzy tüýsürüňden ananarasym gelýär. Döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleriniz üçin Gahryman arkadagymyzy, arkadagy Gahryman terdarymyz size tüýsürükden sag bolsunmyzy aýdýarys. Gahryman arkadagymyzyň, arkadagy Gahryman terdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Tutýan ähli tutumly işleriňiz elmidama rowaj alsyn. Aşgabat şäherindäki 2-nji sport mektebiniň kickboxing görnüşi boýunça tälimçi mugallimy, Türkmenistanyň kickboxing federatsiýasynyň milli ýygyndy toparynyň tälimçisi Aleksandr Nikolaýevich Snagovskyny, Türkmenistanyň prezidenti Ferdar Berdimuhammedow. Şuňgur hormatlanýan arkadagy Gahryman Ferdarymyz. Suda baraly pursatda şafer paýlaryna münasip bolan ýaşlar hemde olaryň halipa molimlary we tälimçileri bilen ýadygärlik surada düşmeňizi sizden ulug hormat bilen haýyş edýär.
Bir yerde bugünkü davarada bayraklara münasip bolan tüy süreklerini minnettar yaşlar. Şol sanna Avraylık halkara sport yarışlarına çıkış edip, öz äkli okuyup başarınlıklarını gaýgyrman, ýokary ussatlyklaryny görkezmekleri netijesinde altın medallara münasip bolmaklary bugünkü gün özlerini ak mermerli Mirjen Şekermez Aşgabatyň aklygyna ýaraşyp duran ak renkli täze awtologlara eýeden türgenlerimiz münasip bolan ulaglarynyň ýanyna hormatly prezidentimizi tüy sürekden hoşallyk bilen alkışladylar. Çünkü bir karar vatanımızda Gahrman Arkadağımızdan asırlı ve öňdüňgörjükli başlangyçlaryny münasip ve üstünlikli dowam edip, hormatly prezidentimiz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, olaryň öňünde sport äleminde dünýä derejeli üstünlikleriň täze gapsyny açýar. Aziýanyň merjeni gazaplanýan paýtagtymyz Aşgabatdaky Olimpiýa şäherçesiniň giň howlusyny beläp oturan ak awtologlar hemmileriň göňüllerini belinde göterýär. İnsan kalbini şahatlıklı pursatlar kurşap alýar. Ýokary netijeleri gazanan türgenlerimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň döredip berýän çäkli şertlerinden netijeli peýdaranyp, geljekde de sport dünýäsinde ýokary üstünlikleri gazanyp, ýaşyl togumyzy belinde parlatjakdyklaryny ananlardylar. Sportyň olimpiýa görnüşleri üçin ýetlenilen häzirki zaman sport diskalarynyň gurulmagy, türgenleriň, tälimçileriň we beýleki sport nähermenleriniň taýýarlanmagy üçin döwletimiz tarapyndan ägir türlü maýa goýumlary gönükdirilýär. Ýurdumyzda sport hereketini östirmek üçin giň mümkinçilikler edildi. Ähli vilayatlerde zerur enjamlaryny üpçün edilen häzirki zaman sport sagaldyş we atçylyk sport toplamlary, köpügorly stadionlar, sport mekdepleri we beýleki ugurdaş diskalar guruldy. Ussatlygy barha artýan ýurdumyzyň türgenleri iri halkara beýaseşiklerine we ýarşlarda, şol sanna Aziýa we dünýä çempionatlaryna üstünlikli çykyş edip, ýokary netijeler gazanýarlar. Olaryň gazanýan ýokary netijeleri garaşsyz Türkmenistan watanymyzyň mukaddes ýaşyl tuğuny al asmanyna parladyp, awraýyny dünýä derejesinde belinde galdyrýar. Hemde ýurdumyzyň ýer ýüzündäki meşhurlygyny artdyrýar. Bir karar watanymyz bolsa, şeýle oğul gyýlaryny ýokary döwlet derejesinde sarpalaýar we olara uly hormat bildirýär. Sowgat berilen awtologlaryny yüzlerine silip kabul eden türgenler, arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekem olar ýokary netijeler gazanyp, watanymyzyň mukaddes ýaşyl tuğuny al asmanyna parladyp, awraýyny dünýä derejesinde belinde galdyrjakdyklaryny ananlardylar. Hormatly prezidentimiz sport ussatlarymyzy gazanan ýeňişler bilen gutlap, ýurdumyzyň sport awraýyny belinde galdyran türgenlerimizi mundan meýlekde sport äleminde uly üstünlikleri arzu etdi. Şu pursatlara şaýat bolan türgenleriň ene atalary ýürek buýsançlaryny tolgunma bilen beýan etdiler. Arkadagy gahrman serdarymyzyň şah serpaýy türgenlerimizi hassa ruhlandyrdy. Öz prezidentleriniň döwlet syýlaklaryny alna synip, buýsançlaryny synlaýan ene atalar hormatly prezidentimize çäksiz hoşallyklaryny aýdýarlar. Olar eşitli döwürde ýaşaýanlyklaryna, prezidentleriň uly üstünlikleri eýe bolýanlyklaryna, olaryň hormatly prezidentimiziň şah serpaýyny buýsanç bilen kabul edýänliklerine şahatlyklarynyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz halkara paragaçylyk we anarşmak ýolunda bagtyar ýaşlarymyzy dünýä derejesindäki olimpiadalarda we sport ýaşlaryna üstünlikli çykyş edip, bayrakly orunlara münasip bolmaklary bilen ýeni döwür ýola tüý sürekden gutlap, hemmelere üstünlikleri arzu etmek bilen bir yerden uğradı. Watanymyzyň awraýyny dünýä derejesinde belinde galdyrýan raýatlarymyzyň ýokary döwlet derejesinde sarpalanýanyň nowatdaky sowtnamasy bolup, köňülleri begendirýän täze afta ulaglaryň ýanyna olara münasip bolan türgenler hemde türgenleriň ata-eneler jemlendiler. Bugün belent minmerden medali düşen ussatlarymyz sportyň hak gowanlary arkadaly gahrman serdarymyz bilen didarlaşdylar. Hormatly prezidentimiň şah serpaýyna münasip boldylar. Şeýle bagta eýe bolmak, täze ýeňişlere, täze üstünliklere, belent mendillere tarap anamly ädme etmäge ruhlanýar. Türkmenistan diňe öňe barýar, ýagty geljege tarap barýar. Ösüşleriň belent basgan şaklaryna çykýar. Çünki bu döwletiň beýik milleti bar. Arkadaly gahrman serdarymyň belleşi ýaly watan diňe halka bilen watanlar, döwlet diňe halka bilen döwletdir. Eşetli günlerimizde, ajaýyp döwrümizde, toý wakalarymyzda şaýat bolýan watandaşlarymyzyň her biri bugün ýurdumyzyň ösüşine özleriniň goşantlaryny goşýarlar.
ezber turganlarymyzdan gadanan üstünligi bolsa, munyň aýdyn tutnamasydyr. Ata-eneler öz prezidentlerine döwlet derejesinde şeýle ulug hormat bildirenlik üçin döwlet başlygynda hoşalyk sözlerini buýsanç we goş duýgulardan tüýsürekden beýan etdiler. Men Meredov Kemal, Türkmenistan Sowuşçulugy Milli Federasiýasynyň jujitsi sporty boýunça tälimçi bolup işleýär. Halkara parahatçylyk anaşmak ýylynda biziň turganlarymyzyň gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň adyna şaher paýlar ýapyldy. Biziň ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak üçin ähli şertler mümkinçilikler döredilen. Inha şu ýylyň dowamynda biziň turganlarymyz halkara dünýä ýarşylaryna gatnaşyp altyn, brons, kümüş medallary eýe boldular. Bulan bolsa biziň ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýyny ýokary götürdi. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun Aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmiden marowaj alsyn. Ähret turganlarymyza uly üstünlikleri arzu edýär. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň 3-nji ýyl talibi Aminat Guwanjowa. Men şu 2025-nji ýylda geçirilen dünýä ýarşylaryna gatnaşyp baýrakly orunlara munasip bolum. Şeýle hem Gretsiýa döwletinde geçirilen jiu-jitsu boýunça dünýä ýarşynda birinji oruna munasip bolup, arkadagy gahrman serdarymyzyň şaher paýyna munasip bolum. Beýenjimin çägi ýok. Tüýsüremden köp sag bolsun aýtjan. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz biz turganlar üçin ähli şertleri döredip berýär. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüremden arzu edýär. Gurbaneli Vasana Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, oğlum Hemraýew Osman. Sam boýunça dünýä çempionatynyň altyn medali munasip boldy. Gahrman arkadagy serdarymyzyň şaher paýyna eýe boldy. Akçamaşyn men ene hökümine soňa diýsen buýsanýan. Gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Благодаря нашему уважаемому президенту в последнее время такое внимание на спорт огромное дело, что результаты не заставили себя ждать. Я очень рад, что могу принести пользу нашей стране, поэтому спасибо огромное нашему президенту, и остальное за нами, нам только работать и приносить для нашей страны медали. Вот мы не так давно были на Кубке мира в Ташкенте, там завоевали 5 золотых медалей, 3 бронзовые и 3 серебряные и 6 бронзовых. А вот на чемпионате мира 2 золотые и 1 бронзовая медаль. Надо работать, еще раз работать. Больше ничего не надо трудиться. Да, у нас стимул появился, такое внимание на спорт. Поэтому сейчас и ребята все воодушевлены. Они сейчас еще сильнее начинают пахать. Да. Поэтому все у нас будет хорошо. Arkadaly gahrman serdarymyzyň elinden 2025-nji ýylda goýberlen ýeňil afta ulaglara munasip bolan turganlar hemde olaryň tälimçileri, şeýle-de turganlaryň ata-eneleri şaher paýyny ýyllaryna silip kabul etmek bilen milli däp desturlarymyza laýyklykda agun sepelip alaja daňlandan soňra täze ulaglaryna minip şa ýollara çykdylar. Watanymyzda amala asyrlayan işleriň agdybelik ruhuna beslenmegiň hormatyna geçirilýän çärelerde halkymyň bagtyýalygy we jewitsigi öz beýany tapýar. Gahrman arkadamyzyň ýoly goýan asylly we öňden gorujlykly başlangyçlarynyň berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne hormatly prezidentimiň parasatly başlanmagyna barha öňe ilerlemek netijesinde bilim özgörtmeleri we tassamalary üstünlikli durmuş ýaşalýar. Sport we beden terbiýe hereketini hemde sagdyn durmuş ýöreglerini hasy ösürmek uğruna uly tagallalar edilýär. Ak mermerli paýtagtymyň arasynda giň tekiz şa ýolaryna çykan ak awta ulaglar Aşgabatyň gözellik görküni artdyrýar. Munyň özi ak zat anyňa ýaşy diýen halkymyň ananjyndan dören asly ýolaglaryň berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne barhara başlanýanyna şaýatlygy diýär. Bu ýolaglar bolsa gahrman arkadamynyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyzyň başlanmagyna watanymyzyň awraýyny dünýä derejesinde belinde götürýän raýatlarymyza ýokary döwlet derejesinde hormat sarpa bildirilmegi arkaly häzirki bagtyar döwrümizde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar.
Aşgabatın giň şaý ýollaryndan şatyr paý bolan täze awta ulaglara erkedip barýan türgenler, olaryň tälimçileri hut şeýle döwletli we bagtyar adamlardyr. Olar ulaglaryny sürüp paýtatymyň günorta günjegindäki bitaraplyk binasyna bardylar. Bu bina ma'lum bolşaýal ýakynda Türkmenistanyň kemişleri bitaraplarynyň 30 ýyllyk şany senetiniň we halkara bitaraplyk günüň bellenýän günlerine halkara derejeli wekilletleriň atnaşmakdan açyldy. Paýtatymyň gözelligine sağlaşyk goşulýan ak awta ulaglaryň kerwenem ýurdumyň we halkymyň halkara derejeli döwrewap etişler bilen ýöňe tarap gadam urýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Arkadaly gahrman serdarymyň halkara ders we seçiklerine we sport ýarışlaryna baýrakly ornlara münasip bolan ýaşlara hemde olaryň halipa muallimlerine we tälimçilerine sylaglary gowşulma münasibetli paýtatymyň Olimpiýa şäherçetine toýda da berildi. Onda ýurdumyzda hemme ugurlar, şolsana bilim we sport ulgamlary boýunça halkara derejesinde döwrewap talaplara laýyklykda ösürme uguruna giň mümkinçilikleri döredýän Hajar Kadamyda Warkadaly gahrman Hajar serdarymyda berk jan saglyklykda ömür alyp barýan işleriniň hemişe rowaçlyklary beslenmegi, watamynyň güllä besmegi dilegedildi.